Salam gadyrly görüjülerimiz. Bugun men size doganyp Ermen halkymyzyň gata diýen kökeşini bişirip görkezmekçi. Hamyr üçin 600 gram un, 150 gram meske, 1 çay çençe duz, 200 gram gatyk, bir ýumurta we bir ýumurtaň agy, sarsyny kökäň ýüzüne çalmak üçin manýar. On gram soda, 'Hemmesini garyp, yumşaçyk hamyr etdiň. Hamyr edip bolanyndan soň ýarym sagat adyňyga salýan. Kökäň üçin 300 gram un, 1 nakar çemçesi vanilin, 70 gram meske, 300 gram şeker goşup garşdyrýan. Garşdyrýarkan eliň gaýasyna alyp elini moňda biri-birine ýapyşanyna kökäň çytaýyn bolýar.
üçin köp minnetdar. Like basyp, komment ýazyp, subscribe bolmagyňyzy unutmaň. İştäňiz açyk bolsun, janyňyz sag bolsun. Ýene-de görüşýänçek.